Salam dostlar, ben Cuma. Şu hafta nerede? Şu hafta da Antalya'da. Size geçen videoda geçiptim. Porsche videosunun devamını vlog şeklinde size görkezecek diye geçiptim. Bu önem şovun nasip olsa size Porsche videosunun devamını görkezmekçi. Geçen videoda dostlar geçiptim. Porsche iş vizasının ne ile alınyanlığı hakkında geçiptim. Bugün olsa size Polşa gitmezden ön näme dokumentler gerek, nämeler gerek, şonu kısaca düşündürüp geçecek. Dostlar, birinci bilen gerek zat, elinize vizan alanından sonra gerek zat, bilet, uçor bileti. Uçor biletini nereden alıp ya? Uçor biletini ben internetten aldım. Türkiye'dekiler bilenler en uygun .com deyip bir sayfa var, sayt var, şu sayfadan alıp bilersiniz aradan baka. Şimdi diyelim ben için Antalya'dan uçan Porsche. Sebebi dostlar, Antalya'dan uçmamın sebebi Antalya'da uçor biletleri İstanbul'a kararında hasarlan. Size de bunu maslahat vereyim. Yok ben İstanbul diye oturmam. İstanbul'da mesela uçor biletleri 3000-3500 liradan başlıyor. Eğer de siz Antalya'dan alsanız 1700-1200 lirası arasında bakalar oynatabiliyor. Yani nereden teresteniz elinizde 1500 lira pulunuz galiya. Sonra açacak zadım başka Porsche Türkiye'nin hayatlı şehirlerinden gidip bileyenliyseniz İzmir'den gidip bileyen, Ankara'dan gidip bileyen, ondan sonra nereden gidip bileyen, ondan sonra İstanbul'dan gidip bileyen, Antalya, Şanyali, Karaz, ulu şehirlerinden gidip bileyen. Karaz aytışım ya dostlar, eğer de bilet alacak olsanız Türkiye'nin başka İstanbul'dan değerlen başka şehirlerinden alsanız size has amatlı ve yani uygun fiyata gelir Türkçe aydamında. Gepim istasyon ya dostlar bilet yağdayını şu aytışım yağlı yankı sitelerden bağırlap görüp bilirsiniz. Ondan başka da ne yapaydayım? Ondan başka size gerek zat uçor biletinden sonra PCR testi yani koronavirüs testi. Onu haçan olmalı bilen onu uçorumuza uçuş gününde bir gün galip olsanız has olur çünkü PCR testinin mühleti 2 gün 48 saat geçiyor yani Porsche baranmatının içinde 48 saat içinde yani şu geçerli olmalı, şu saatin içinde olmalı. Eğer de 48 saat geçti PCR testiniz onun olayı geçersiz oluyor. Sizi Porsche Alman bilirler şu sebepli. Şimdi PCR testi yok yani surette gerek ve 48 saat yani 48 saat geçecek şekilde olması gerekli PCR testin. PCR testi nereden alıp bilirsiniz? PCR testi isteyen hastaneye gitseniz arkayın alıp bilirsiniz. Bakası 300 lira ile 150 lira arasında oynaya. Ben özüm 200 lira aldım PCR testin. PCR testinizin neticesi yok mani surette İngiliz diline olmalı ve 48 saat dolmamış olmalı. Yani sizin Porsche gidecek gününüzde yani 48 saat dolmamış şekilde olmalı. Yani yine oraya da kayıt geçeyim. Ondan başka size neye gerektiyseniz ondan başka dostlar size neme gerek? En azından aşı sertifikası değil ya yani sancımın sertifikası oluyor Türkmen çaydamızda. Aşı sertifikası gerek onun en avız deyip Türkiye'de bir site var yani şuna girip şundan arkayın rahatlıkla alıp bilirsiniz. Ondan sonra fotokopi edip çıkartıp yanına alsanız has olur. Ondan sonra bir de gerek dağıtılan birisi sigortamız. Şu başta neme VFS Global'a dokument tavşıramızda sigorta veriyor biliyor musun? Edil şu sigorta 2 tane verilen size. Şunun bir tanesi özünüzde galiyadı. Şunu yanınızda alıp gelin. Anarda girişte da sonra bilirler. Ondan başka gerek dostlar. Ondan başka gerek neyme? Bir de çakılık gerek. Çakılığımızın orijinali olan vizanız bile idine, pasportunuz gelenle yanınızda gelen bir hükmani surette. Onun hükmani surette alın. Yanınızda bolsun. Onun sonra bilirler. Başka ne maydalı dostlar? Dostlar, ilkaça gerek zatlar şu atlıkça şonyali bundan sonra neyme gerek olsa Porsche baran vaxtımızda size devamlı Porsche baran son şu videonun sonuna ekler neyme gerek koşmaçı onun anık şekilde aydık geçer. Şu an
saat näçe saat 1:45 dostlar, görýänmi? 1:45 we bu aýyň 11-i. Dostlar, garada aýdyşym ýaly şu gün uçuş günimiz 11-ne saat 7-den 7-de inşallah bir problemi bolmadan sagaman Polşa aşar diýin. Başga da kän ilk göçüp aýtjak zadym ýok. Galanam nemede aýdar Polşa barym soň videoda soňuna goşup aýdar. Arkamda çan görýäňiz. Olam näme ýa? Täze ýyl gelýänligiň bir alamaty. Pursatdan peýdalanyp hemmäňiň täze ýylyňyza ýetip gelýän gutlaýan Allahyň janyny sag bolsun, görjüňiz gowy bolsun. Garad işleňizde üstünlük inşallah hemmäňizden Polşa gidersiňiz. Sag bolun. Dostlar, şu an pasport kontrolünden geçtik ve dikkat etmemiz gereken zatlardan birisi aşı sertifikatı. Aşı sertifikatı näde bolýan? Onu Türkiýede aşı bolanlar bilýändir. BioNTech aşısı, yani BioNTech sancımı 2 dozasyny bolan bolmaly hökmani suratda we şonu sertifikatyny alan bolmaly. Eliňizde bolmaly, şonu hökmani suratda soraýarlar Türkiýeden geçişde ve en awızdan alınan AB uyumlu aşı sertifikatı var. Sancım sertifikatı ona almalı. İkisini hökmani suratda almalı, hökmani suratda soraýarlar. Başka aýtmaly näme, başka aýtmazlar näme var? Ödýanyňyzy alýan valiziňiz, yani çemodanyňyzyň agramy hökmani suratda biletde görkezlen şekilde bolmaly. Meselem aýda 23 kilemi, 23 kileden köp bolmasyn ve bir tane çemodanyň içinde bolsun hökmani suratda bölek şekilde boýmak. Bir çemodanyň içinde bolsun ve aýdyşmaly öz kiletinde bolsun. Başka üýtgeşik zat ýok. Şu atlyk galanam Polşa migrasiýasyndan geçenimizden soň size näme üýtgeşme bolýan bolsa, näme isleýän bolsa, şonu size habar berjek. Şoňa. Dostlar salam. Bu ýerde Polşadan salam, İstanbuldan ýa-da başga bir ýerden Polşadan salam. Soňunda geldik. Awa şükürler bolsun, soňunda geldik. Dostlar, şu wagt ýerde diýseniz, şu wagt Polşanyň merkezi wagzalynyň ýanynda dur. Şu görýän ulu binaat Polşanyň merkezi wagzaly. Dostlar, size aýdypdym migrasiýada näme soraýarlar zat diýip şonu aýtjak diýipdim. Dostlar, migrasiýada bizden soralan zat pasportuny soraýarlar, PCR testini soraýarlar. Ondan tancım sertifikatyňyzy, ýani aşı sertifikatyny soraýarlar. Biram çakılnyň originalyny soraýarlar. Soňra şundan şunu soraýarlar, ýa näme üçin geldiň, nirden geldiň, näçe wagt bärde galjak ýaly soraýarlar berdiler men özüme. Ve şonluk bilenem soňra peçaty batdylar ve ülkanyň içinde şu wagt göçmüş ýaly Polşanyň içinde. Munam size aýdaýyn diýdim dostlar. Gaýtgaça aýtmam gereken zatlar şular. Siz hem şu zatlar dogry we dogry ýerine ýetirdiňiz. Yani bizany alarsınız, nesip bolsa. Garal şon ýaly dostlar. Başga aýtjak zadym üýtgeşik ýok. Indi Polşadan köp video geler. Şu an titmem titreyä bir hili soğuk. Yani çünkü gaz soğuk bäri hiç mümkünler. Garal şon ýaly dostlar. Bundan sonra kanalımda Polşa hakkında her hili videolar, Polşa'da ýaşaýyş nähili, aýlyklar näçe, näme edip bolar, bilýärmi? Şu zatlar hakkında, hasy Ýewropa hakkında bir ýerden maglumatlar berýän videolar dowamly geler. Şoň üçin hem kanala agza bolmany, abone bolmany, ýalyňyzdan çykarmaň ve ýene bir zat aýdaýyn. Indiki videonu soru jogap videosu, Polşa hakkında soru jogap videosu etmeni düşünýän öldüm. Şoň üçin hem aşağıda tetbirlerde näme soruňyz bolsa, isleýän soruňyz bolsa, bol ýazyň. Indiki videoda men jogaplap geçeýin ahlisini. Yani ahli sorularımız ýazyň, näçe dokument näýelerni zat, viza näýelerni, ahli sorularymyz ýazyň. Şolary jogaplap geçeýin. Soň Polşa hakyndaky videolara başlar görmeli. Şoň ýaly dostlar, gepim nitkasy begenýän aldyk girdik. Aýtjam şolar. Size de üstünlük dileyen ahliňize aýdyşym ýaly kanala hökmani suratda agza bolyň. Egerde Ýewropa diýen bolsa, Polşa gelmek diýen bolsa, hökmani suratda agza bolyň.
peyda edeceği videoların geleceğini size garanti ettim veripdiler deyin. Kara soňaly dostlar, sağlık bilen alın, sağmanlyk alın. Sağolun. You said never let me go. You said never let me go. Oldu.